Herat vilayetinden daşar yurtlara gatnayan ulaglara halkara pelit etibarnamasy berilmesi başlandy. Yurdun umumi tarapik riyasatynyň elanına laýykda bu tapgyrda birinji gezek Afganistan bilen İran ortalygynda gatnayan Heratdaky servislere, taksilere, yük maşinalary üçin mahsusdur. Jogapkarlaryň aýtmaklaryna görä Heratda 7000den köprak servis, taksi, yük maşinlar bu paletlerden halkara jawasayirlerden faydalanyp bilerler. Olar munyň idara tapgyrlaryny sada şekilde we kıska zamanda ediljegini aýtýarlar. Tarapik riyasatynyň izleýji barlagçysy mudiri Abdulwudud Hayrha daşar ýurda gitýän sürüjilere Herat tarapik idarasyna baryp 20 minutdanam az wagt içinde pelit we halkara jawasayir alıp bilerler diýor. مرزی فعالیت دارند میتونن بیان به اداره ترافیک هرات به صورت بسیار سهیل به صورت بسیار ساده و بعد طی مراحل اداری بسیار خرد و کوچک یعنی میتونه که یک راننده در ظرف 20 دقیقه از اداره ترافیک هرات Tarapik riyasatynyň beren hisabatyna laýykda häziriň özünde 600 sany taksi 7000den gowrak Afganistan we İran aralygynda gatnaýarlar. Jogapkarlaryň yetkili pelit we jawasayir merkezinden öpçün edilen degi barada sürüjileriň bellenen wagtda bu hyzmatlary alyp biljeklerini nakdýar. Şöyle halda da käbir sürüjiler yük taşıyan şirketler bu ugurda käbir kynçylyklarynyň barlygyndan söz açyp motorlarynyň öň İranda hisaba alınandygy barada taza paletleri hisaba almagyň wagt alýarlygy we harajatynyň barlygyny aýtýarlar. Heratdaky yük taşıyan halkara şirketiň iýesi Beşir Ahmet İbrahimi şöyle diýär. باز مشکلات دیگه باز ما اینجا مواجه میشیم با گمرک ایران به خاطر از اینکه فعلا همین پلاکایی که motorlaryň bimesi tun kilometri urut paslarynyň öň İranda hisaba alınıp we peletiň çalışmagy İran gümrüginde kynçylyk döredip biler diýär. Şöyle hem käbir sürüjiler häzirki hökümetden sürüjilere we transport şirketlere ziyan çekmez ýaly halkara pelitleri bermekde yeňillik döretilmegini isliyorlar. Tarapik umumi riyasaty bu tapgyryň Heratda dowam edilenligi we az wagtda böleki welaýatlardan ýaýrajakdygyny aýtýar. Halkara pelitleri paylamak maksady tarapik düzgünleşdirmek, gidim we gelimde aňsatlyk döretmek we Afganistan bilen goňşu döwletler arasynda yük taşama hyzmatdaşlary güýçlendirmekden etibar diýip belliýär. T24 telewizyon habarçysy Abdurrahim Kerimi.